We musulman doganlar biz gabra gömülenimizden soňra iki sany melek gelýär, perişde gelýär, sahyh hadyslarda habar berlişi ýaly. We biziň we bize akydamyzdan we bizi akydamyzdan soraga çekýärler. Robbuň kim? Pygamberiň kim? Diniň näme diýip soraýarlar. Iman bilen, dogry akyda bilen, töwhid bilen, Allaha şirk goşman, musulman bolup, mu'min bolup ýaşap amadyny tabşyran kişiler Robbum Allah, Pygamberim Muhammet sallallahu aleýhi we sellem, dinim Yslam diýip biljek, diýjekler. Emma dilden diýip dine görä däl-de il ugruna ýaşan mynafyklar ýa-da imansyz öten kişiler hä, hä, mä edri, hä, hä, men bilmeýärin diýjek. Soňra doganlar amallardan ilkinji soraljak zat namaz boljakdyr. Ýene Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadysda aýdylyşy ýaly, amallardan ilkinji hasaba çekiljek zadymyz namaz boljakdyr.